Sewda Senagat idarasynyň merkezi girilgesiniň öňündäki meýdançada bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Dörejilik topolary halk tantlaryny ýerine ýetirdiler. Serginiň açylış dawarasyna hökümet agdalary, mejlisiň, ministrlikleriň we puduklaryň dolanýar edaralarynyň, Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalaryň ýol başlary, türkmen we daşary ýurtly işäwler, jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri, paýtatymyzyň ýaşaýjylary hem-de köp sanly mihmanlar gatnaşdylar. Ýurdumyzyň baş şäheri ajaýyp binagarlyk çözgütleri bolan täze disgalaryň we binalaryň gurulmagy bilen barha gözelişýär. Şoňa görä-de paýtatymyzda öýül boşly çözgütleriň durmuşa ýaşanmagy, şol sany tehnologiýalaryň, inženerçilik çeýniki işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagy möhüm ähmiýete eýdir. Sewitiň iri işäwirlik we medeni merkez derejesine eýe bolmak bilen Türkmenistanyň paýtagty her zaman okun üsýän şäheriň geljegin şäheriniň täsir nüfusyny özüne jelmedi. Onna gözellik we oňoýluk binagarlygyň öňünde barja gadananlary, injener tehniki pikiriň üstünlükleri hem-de milli binagarlygyň gadymdan gelýän däpleri utguşly saglaşýar. Hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň köpürli halkara sergatnaşlary iýeren gutlugyny häzirki döwürde Aşgabatyň binagarlyk keşfini döwre wagtlaşdyrmak, gözel paýtagtymyzy bagy we sanyga öwürmek, täze ýaşaýyş toplumlaryny gurmak, hereket edýän injenerçilik tehniki ulgamlaryň durkuny täzelemek, ýol ulug düdümini ösdürmek ugruna giňme şöyle işleriň amala aşyrylýanlygy bellenýär. Sergide özleri behbetli halkara hizmetdaşlyk üçin iň gyzykly mowzuklary kötürilýär. Olaryň hataryna gurulşyk, elektroenergetika, gaýtadan işleýän hem-de ýeňil senagat, dizayn we şäheriň düzümini döwre wagtlaşdyrmaga degişli bolan beýleki ugurlar bar. Şeýle çemelleşmäniň esas ugurlarynyň biri dünýäniň öňünde wazy tejribesini öwrenmek hem-de ösen tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly innowasion ösüşi ugralmakdan ibaratdyr. Hutşu esasy ýörelge bu serginiň häsiýetini keskitledi. Oň işine ýurdumyň hem-de daşary ýurt kompaniýalarynyň, Türkmenistanyň ministrlikleriniň we puduk edaralarynyň, kärhanalaryň şeýle-de daşary ýurtlaryň işäwir toporlarynyň 160-dan gowranyň wekilleri gatnaşýarlar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan we häzirki wagtda hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň başçylygyny üstünlikli durmuşa ýaşalýan paýtagtymyzy üstürmeň täzeçil konsepsiýasynyň netijesinde Aşgabatyň dünýäniň iň obadan we ýaşamak üçin amatly şäherläriniň biri hökmünde ikrar edilendigini bellemek gerek. Muny Aşgabatyň dizayn ugru boýunça UNESCO-nyň dörejilik şäherläriniň toruna girilmegi hem-de Guinness-iň rekordlar kitabyna dünýäde mermer örtükli binalaryň iň köp ýygnanan şäher hökmünde ornalmagam aýdynlygy bilen suwd edýär. Berhara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe Aşgabat şäheri halkara derejedäki syýasy we işäwirlik merkezine urulýar. Paýtatymyzda bina edilýän täze önümçilik, medeni durmuş, alim bilim, saglyk merkezleri we sport disgalary, belent ýaşaýyş ýaýlary, diňe bir ak şäherimiziň görküni gürk goşmak bilen şäklenmän, eýsem ýurdumyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanmagyna da möhüm orna eýe bolýar. Bayramçylyk münasibetli Aşgabatda täze binalaryň we disgalaryň şol sany bagtyarlyk etrabyna kuwaty bir gece gündüzde 150.000 kub metr bolan agyz suwyny arasaragy disganyň ulanmagy bermegi muňa şaýatlyk edýär. Durly ulgamlarda owa hojalyk we alyk puduklaryna başlap ýaşaýyş ýaýlaryny döwre wap senagat kärhanalaryny gurmak hem-de gurulşyk feriştelerini öňdermek bilen meşgullanýan ýurdumyň telekeçleri we harit öňürjileri öz mümkinçiliklerini görkezýärler. Hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ykdysadyýatyň döwlete dakylsyz ulgamyny gollamagy we höwetlendirmegi netijesinde Türkmenistanyň olaryň sany ýyl saýyn artýar. Häzirki wagtda türkmen kompaniýalary daşary ýurt kärhanalary bilen deň derejede üstünlikli bäsleşýärler. Ýurdumyzyň gurulşykçylary tarapyndan häzirki zaman ýaşaýyş durmuş ulguňlary giňden ornaşdyrylýar. Şeýle-de bina edilýän disgalar zerur bolan ähli kommunikasiýalar bilen öpjün edilýär. Degişli düdümler üstürilýär. Vilayet merkezlerinin keşfem gözümüzün anını özgörýär. Ak mermerli paýtatymyza bolsa ajaýyp binalar, durmuş ulgamyna degişli disgalar, idara binalary, ählamatlyklary bolan ýaşaýyş ýaýlary, önümçilik kärhanalary ýygydaly ulanmagy berilýär. Häzirki wagtda işäwirligi üstünlikli üstürmek üçin has amatly şertler döredildi. Milli kanunçylyk kämilleşdirilýär, maýa goýum işi höwetlendirilýär. Munyň üçin elbetde ýurdumyzyň ören baý tebigy serişdeleri, geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi, ören giň mümkinçilikler açýar.
Akşekerim Aşgabat adly köpügürlük halkary sergide täze öňümlerini görkezmek bilen Aýdyn gejeler hojalyk jemgyýeti hemmelerde uluglyklanyma döretdi. Aşgabat şäher häkimligi bilen durly ugurlarda netijeli gatnaşyklary üstünlükli ýola goýan ýurdumyň Senagat we Gurulşyk öňümçiligi ministrliginiň bilelikdäki Aýdyn gejeler hojalyk jemgyýeti häzirki zaman elektron senagatynyň öz sürilmegine we enjamlaryň ýokary hil derejetiniň öpçün edilmegine münasip işler amala asyrýar. Ulu üstegi bildirilýän daşary ýurtlaryň öňümçiligi bilen münasip bäsleşmäge ukyply haritleri öňlenmek boýunça Aýdyn gejeler hojalyk jemgyýeti baý tejribe toplady. Häzirki wagtda hojalyk jemgyýeti täze öňümçilik taslamalaryny işläp, ýakyn wagtda ýurdumyzda import öňümleriniň orny tutýan öňümleriň görnüşini hasy artdyrmak maksady bilen durly görnüşli hemde durly ölçegli aşaklanyş diýereglerini, demir sütünlerini galvanizlemek, siniklemek, ondan başga da hojalyk jemgyýetiniň öňümçiligini öňelýän ýol hereketini gadalaşdyrjy, ýol aşyklarynyň çarşywalaryny huromlamak işlerini amala asyrmak maksady bilen galvanizleýiji bölmi we durly görnüşli beýleki öňümleriň öňümçiligine ýol goýar. Gahrman arkadamyň binýadyny berkden tutan hormat prezidentimiň düýpli görtmeleri hojalyk jemgyýetiniň işgärlerini täze üstünlükleri uklanyrýar. Arkadaly gahrman serdarymyň başlangyjy boýunça şäher gurulşyk we durmuş öpçünçiligi ulgamynyň gazananlaryny beýan etmek maksady bilen her ýyl geçirilýän bu sergi paýtatymyň şeýlede tutuş ýurdumyň ykdysady we durmuş ötüşiniň möhüm hemde iler tutulýan wezipelerini netijeli çözmekde ähmetli orny elýär. Şäherleriň we seýitleriň durmuş üçünçiliginiň netijeli goralmagyna göntürilen dünýä tejribesi hemde täze tehnologiýalar bilen tanışmaga mümkinçilik berýär. Bu sergi türkmenistanyň günden gözelleşýän paýtatymyda ýokary buýsanç we ählumumy watançylyk duýgularynyň belentligini açyp görkezýär. Watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat täze taryhy döwrüň belent döredjilik ilhamynyň çeşmesidir. Paýtatymyz watanymyzyň ajaýyp şugunnyň hemde nurany geljeginiň aýdyn beýanydyr. Ak diýen düşünje diňe bir ak mermere beslenen binalaryň keşfini aňlatmak bilen çäklenmän. Eýsem aşyklar şäher diýen çuňur ruhy mana eýedir. Pekim paýhas ummany magtym bolup Praga şygar bilen geçen ýylla gurulýan bu gedekki forum aýratyn ähmet eýedir. Garasy Türkmenistan ösen senaga döwletini öwürmek bilen bütün dünýä ýokary ykdysady ösüşiň serişdeler mümkinçilikleriniň hemde ýurdumyzyň ärtuly kuwwatynyň nusgasyny görkezýär. Ählumumy dünýä hojalyk gatnaşyklar ulgamyna çalt tepkinine goşulýar. Ýurdumyzyň baş şäheriniň ýeten sepketlerini hemde geljeki ösüş meýnamalaryny açyp görkezýän giňgerli sergi daşary ýurtly hyzmatdaşlarda da uluglyklanyma döredýär. Aşgabat okuny ösýän häzirki zaman şäheriniň täsir nusgasydyr. Bu ýerde gözellik bilen amatlyk, binägarlyň öňdebazy gadananlary, injener tehniki şödgütler we gadymdan gelýän milli binägarlyk ýöregeleri şeýlede türkmen halkynyň öýel boşly durmuş ýöregeleri saglaşýar. Bu gözden geçirilen maksady olar bilen häzirki wagtda Türkmenistana has uly galaklanma bildirilýän hyzmatdaşlyk ulgamyna gönükdirilenler. Aşgabat ösüşiň täze berentliklerine tarap bede bu ady bilen anamly gadamyrýar. Paýtatymyzda amala asyrylýan şäher gurulşyk binägarlyk maksatnamasyna innowasion we sany tehnologiýalar işçiň ulanylýar. Bu bolsa ýurdumyň bolşaýaly. Paýtatymyzyň durmuş ykdysady taýdan okuny ösýänin görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durmuşa geçirilýän giň meçhule taslamalar paýtatymyzyň halkara ähmetli işewir duşlaryň we durly şäherleriň geçirilýän merkez hökmündäki derejesine pogtalanýar. Güneşli kämeden baş şäheriniň hemme taraplaryň esasy ösdürmegi, bu ýerde udak möhletlerin geljegini nazarlayan taslamalaryň amala asylmagy, gahrman arkadamyň başlangyjy boýunça arkadaly gahrman serdarymyň parasatly ýol başlagyna durmuşa geçirilýän 20 şöyle şäher gurulşyk fiýatatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Däwe bolan bu forumda türkmen paýtagtynyň şäher gurulşyk ulgamyna gadanan netijeleri we munun meýläki ösüşleri şeýlede bu ulgamda hyzmatdaşlaryň iler tutulýan ugurlary beýan edilýär. Sergi merkeziniň açyk meýdançasyna dünýä belli kompaniýalaryň awta ulaglaryna we durly ugurlarda giňden peýdalanýan tehnikalaryna giň orun berilipdir. Beýik görnüşler sergi gelenlerde uluglyklanyma döretdi. Häzirki zaman şäheriniň ösüşiniň aýrylmaz bölegi bolup durýan ýokary tehnologiýalar tegriniň aýratyny ugurdyr. Barha kuwwatly ösüşe eýe bolýan ýurdumyň ulug kommunikasiýalar ulgamy milli ykdysadyetimiň netijeli ösýäniniň ýurdumyň işewirlik senagat we medeni merkezi bolan paýtatymyň geljeki mümkinçilikleriniň aýdyn beýanydyr.
Paytahtymyzda ötürmän geljegi uly meýnamalary häzirki wagtda iri daşaryurt maýdaýlarynyň hemde potoratçylaryň, önüme önürjülaryň hemde işägüler topalarynyň has uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Olar Aşgabaty ötürmek hemde awadanlaşdyrmak boýunça iri meşgul maksatnamanyň durmuşa geçirmegine gatnaşmak diýerler. Şu gezeki Sergem şäherçi uly ulgamlaryny ara gatnaşygy we kommunikasiýalary ötürmek meselelerini giňden ara alyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdança aýurlar. Aýakşegerim Aşgabat adly 28-nji köpügürli halkara sergi täze taslamalar we teklipler bilen tanışdyrmak üçin öýülgoşly meýdança döredär. Şeýlede daşary ýurtly mehmanlara Aşgabatyň senagat medeni we aň paýhas mümkinçiliklerini, oň äger türlü durmuş ykdysady serişdelerini özüne jemleýän Türkmenistanyň milli ykdysadynyň durly puduklarynyň hemde düzümleriniň ýeten sepkitleri bilen tanışdyrmaga mümkinçilik berer. Aýakşegerim Aşgabat adly 28-nji köpügürli halkara sergi öz işini dowam edýär.